Hemmäňize salam. Bu günki wideoda studentler üçin ýene bir işleriň biri Uber Eats, ýagny Uber nahar dostawkasyny görkezjek we käwagtlar boş wagtyň, naprimer diýeli, oňa muňa pul gerek wagty birazjyk işläp neme edip bolýar, pul işläp bolýar bu programma bilen. Bu Uber, ýagny Uber Eats, Uber kompaniýanyň bir böleginiň, ýagny bir nemesi otrasly. Uber nemeleri göterýän bar, adamlary göterýän bar, taksi ýaly. Uber naharlary göterýän bar, ol restoranlar we edil nahar daşaýan näme dagtymjy diýilýärmi, şon ýaly bir işgär hökmünde bolýan. Bu Uber Eats-iň gowy tarapy näme? Naprimer, eger diýeli, agşamlar çykyp, bir-iki sagat iş edip bilýäň. Käwagt gowuja nemedem çeýwoý hem berýärler. Ýagny tips diýilýär bärde. Uber Eats-iň gowy tarapy hemişe işde bolmak gerek däl. Hemişe işde bolmak gerek däl. Sebäbi lýuboý wagt açýaň, lýuboý wagt şeýdip ine programma bilen görkezeýin. Lýuboý wagt şu ýer şu ýerden go edýäň. Şeýdip. Lýuboý wagt neme ýapýaň. Diýmek, seniň hemişe işde bolmagyňy neme etmeýär. Zerurlygy ýok hemişe işde bolmagyň. Şonuň üçin köp studentler şu Uber Eats etýär we özüne bir ekstra pul işleýär. Ýani bärde uly adamlar hem edýänler bar. Käbirleri seredýäň BMW bilen hem daşap ýör, Mercedes bilen hem daşap ýör. Ýani her kimedem ekstra pul gerek. Ýani her kimedem ekstra bir ýerjikden pul gerek. Sebäbi sagadyňa azyndan 15 dollar işläp bolýar Uber Eats-de. We käbir günler men naprimer meniň wyhodnoý günlerim 2 sagat çykyp edýän, sagadyma 25 dollardan düşýär. Häzir siz bilen bir-iki delivery ederis we bir sagatda ýa-da 2 sagatda näçe pul işlänimizi bileje göreris. Başladykmy onda? Uber programmasy köp ýurtda bar. Ýewropanyň köp ýurdunda bar, eger araňyzda Ýewropada işleýänleriňiz bolsa ýa-da Türkiýede bar, Türkiýede-de Uber işleýär. Ýagny köp adam bilmeýär, şonuň üçin edil Uber nähili bolýar? Uber edil e, Russiýadaky Yandex neme bar, Yandex e, uslugalary bar. Taksi uslugasy, Yandex dostavka ýedi, ýene näme, gaty kän onýan zatlar. What? Şonuň üçin belki size gyzykly bolar. Ой, sorry. Я так и знал, что я забуду про это. Не на меня. Вот, короче, делаем delivery. Посмотрим, сколько заработаем за час. Я буду. Я снимаю. Окей! Поехали. А, он на мое место хотел, оказывается. Я не Что он там делает? GPS, блин, ровно не стоит. Что за фигня? Yes! Еда упала! Там кола! Все, нормально, я спас его. Что с ним такое? Вот так перевернуть, что ли, чтобы нормально было? Покажи, покажи. Мой GPS наоборот стоит. Я его, конечно, поменял, но все равно. Нормально она стоит. Не, когда recenter делаешь, он должен подправить, а он наоборот подправляет, короче. Приходится вот телефон вниз вверх держать. Интересно, короче. Вот дороги в Нью-Йорке покажи. Вот дороги в Нью-Йорке. Не лучше, чем в России. Окей. Ладно. Okay. Okay. You wanna play with us? Покажи, как заказ приходит. Вот заказ как приходит. Вот так нажимаешь, все, заказ принято. Всё, Можешь выключать. А как ты выходишь? 22:45. Моя машина вроде похожа. Я оттуда поеду. Почему тебе нельзя? Нельзя, потому что скорость превышаешь. А, у тебя же велосипед. Да, у меня аккаунт как велосипед стоит. Uber аккаунт. Поэтому мне нельзя вот такие дороги заходить. Там высокая скорость просто. Поэтому мне приходится вот по таким узким дорогам ехать, где максимум 30-35 разгоняешься. Вот так вот. На улице холодно. Хотя выглядит как будто жарко, но на улице очень холодно, ребят. Блин, уже заболел. Baby, I'm fine. Kinda wanna die and I kinda wanna live in life. Think I'm gonna live in life, life, life. The truth is I've been truly lost it. Вышли. The music's loud, but there's no tune. Я не всегда такой. Просто когда очень много сладкого ем, energized, понимаете? I've never known just how to mask all of my choose who knows my fate. Это моя песня. Fast and boots and shoes that Head northwest on 86th Street toward West 11th Street, then sharp left onto West 11th Street. Поехали! Sharp left onto West 11th Street, then turn left onto Avenue B. Куплет. Припев убивает GPS. Turn left onto Avenue Заткнись. B, then turn right on 86th Street. Turn right on 86th Street. Kstati, oçin interesnaýa weş. Когда водишь очень быстро, когда водишь очень быстро, Uber может тебя, твой аккаунт заблокировать. Он скажет тебе, что ты превышаешь скорость. Видите, как о людях заботятся. Pullarymyz sany läş, Benjaminler gat-gat Içimdäki ses diýýär tap, puly tap, tap Men hereketde elmydama ýok ýatmak Ýaz gyş agaçlarynda ýaşyl ýaprak Meň wagtym pul, ganjyklaryň bagty puldur Diýme hiç wagt hü-ü, täze işiňi gur Sagady gur, hasapla nyrhy näçe pul Artygyça etmek isleýär özüne gul ah. Big money diýmek uly pulumyň sany Meniň wagtym aka cash money Diýjek zadyň barmy onda bol any Fuck ýüpemi sözümden çykarmany Hawa rapim pul ganjyk barada Diňlejek tapylar jigim sen etme alada Görelde alýanym dur garşymda aýnada Eňegim ýokarda onuň sözi ýa men barada Pullary topla topla pullary topla pullary topla topla pullary topla pullary topla topla pullary topla pullary topla topla top topla pullary topla topla pullary topla pullary topla topla pullary topla pullary topla topla pullary topla pullary topla topla top topla Ýatan öküze ýok manat aha ot şeýle Alajyňam ýok başga durmuş şeýle Boýnuňy eg ýa-da tur özüň eýele Pullary topla bitch sanyny tegele Şweýsar sagady ýaly men hereketde Gije gündiz ähli işimde bereket Berekella homie bilen näme gerek maňa Ynam ýok saňa sana ýene bir gezek Pullaryma boş durmasyn elleriň Diňe ýaşyl kagyz isleýä ellerim Pullar hapa arassa meniň ellerim Pulumy sorama jelep hiç kime bermerin Girdejim gaty uly elhamdülillah Deň boljak bolma men başyňa bela Magnit bar ýaly pullar maňa gelýä Görüp terkini dyrnagyna gelýä Pullary topla topla pullary topla pullary topla topla pullary topla pullary topla topla pullary topla pullary topla topla top topla pullary topla topla pullary topla pullary topla topla pullary topla pullary topla topla pullary topla pullary topla topla top topla Wagt gymmat jigim bol howluk topla puly Tak. Itogi. Bu günlükçe gutarýas. Gde-to 1 sagat 1 sagat gde-to 30 minut işledik. Ýöne köp wagty sýomka aldy. Ýagny köpräk wagtymyz gitdi sýomka. Obşi işlänimiz eger şony bolýar bir ýarym sagada diýeli. 1 sagat ýagny 30 minut gde-to snimat etdik. Käbir ýerlerde durduk. Ýagny wideo çekende durduk-da. Ondan bir sagat diýeli. Gde-to 25 dollar görkezýär. 25 dollar erbet däl. Полиция работает, видишь? Это не так просто посидеть за шли.